Halkara maslahatın jemleje gününiň esasy wakaları bölümlerde geçirli. Ýagşylyka gaýfadynaky halkara Nebit we Gaz Uniwersitetiniň mejlisi ilmi çykyşlar, pikir alşmalar, netijeli häsiýete beslendi. Nano tehnologiýalary, hemiki tehnologiýalar, täze materiallary öwrenmek we energetika Türkmenistan Ilmler Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parkynda biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, owa hujulugy, ekologiýa we genetika adly mejlisler geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar adly halkara ilmi maslahatyň çäginde Murat Garyf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde häzirki zaman lukmançylyk we derman tirişdelerini öwrenmek tehnologiýalary adly bölümi geçirildi. Bölümün işine Xitay Halk Respublikasynyň, Belarusyň, Gruziýanyň, Eran Islam Respublikasynyň alimleriniň çykyşlary sany ulgamar arkaly diňlenildi. Ular bilen sowal jogap alşyldy. Maslahatda edilen çykyşlaryň ählisi habar berjek häsiýete eýe bolup, wize filmler bilen bezelli. Çykyşlarda maslahatyň ýokary derejede geçirilenligi bellenildi. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar adly halkara ilmi maslahatyň çäginde insanperwer ilimlary adly bölüm halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetine geçirildi. Bu maslahaty ýurdumyzyň we dünýäniň durly döwletleriniň ilmi işgärleri, ýokary okuw mekdepleriň professor mugallimleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahatda türkmen we daşary ýurtly alimler, professorlar, mugallimler, tematik ugrulary boýunça hasabatlar hemem ilmi maglumatlar bilen çykyş etdiler. Forumyň dowamyna edilen çykyşlarda berkarar watanymyzyň ähli ösüşleri we ilim ulgamynyň gurulşy, ýurdumyzyň ilimde, bilimde gazanýan ösüşleri, täze innowasiýalardan baş çykarýan hünärmenler taýýarlamak üçin alınıp barýan işler dogrusynda da gurrun edildi. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika institutynyň maglumat we aragatnaşyk ulgamlary, kompýuter tehnologiýalary adly mejlisi degişli ugrulary boýunça çykyşlara uly orun berildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutyna Innowasion ykdysadyýat adly mejlis netijeli häsiýeti bilen tapawutlandy. Umumy pikire görä, hut esas goýucu we amaly ilimlaryň ösdürilmegi, innovasiýa tehnologiýalaryň we geljegi uly işlep taýýarlamalaryň giňden ornaşdyrylmagy häzirki zaman dünýäsinde ykdysady ösüşi gazanmagyň we ilatyň ýaşaýyş durmuşynyň hilini ýokurlandyrmagyň binýatlaryň şerti bolup durýar. Magtumlar adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Magtumlar Praga adamzat kalbynyň şahyry adly mejlis geçirildi. Çeper söz ustadynyň parasatly öwüt ünnewleri watanymyzyň kuwatyny mundan eýlegem artdyrmak we güllüdi ösdürmek üçin möhüm ähmiýete eýdir. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne magtumlygynyň dörejiliginiň umumy adamzat ähmiýeti barha belende göterilýär. Oň ähli umumy gymmatlygyny öwrülen öňden gözükli pikirlerini we filosofika garaýşlaryny ütküwsüz etmek häzirki zaman jemgyýetimiziň ruhy binýadydyr. Jemleje umumy mejlisde bellenşýäli innowasiýa ösüş we täze tehnologiýalar ornaşdyrmak ýoluna düşen Türkmenistanyň ýokary derejeli hemme taraplaryny kemil bilimli hünärmenleri, ilma durky bilen berilen ýaş zekileri ýetişdirýän ýokary hilli bilim ulgamy gollanylýar. Şuň bilen baglykda zekili ýaşlaryň gyzyklanmalarynyň artdyrylmagyna, möhüm ilmi barlyklary alyp barmak üçin şertleri döretmäge, geljek uly ugurlarda möhüm barlygynyň gerimini geňeltmäge aýratyn üns berilýär. Ilmi maslahatyň ýoly goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň putolandyrmagyň ýoluna möhüm ädim boljakdygyny ynam bildirmek bilen gatnaşyjylar halkara ilmi we ähli umum durnukly ösüşiň bähitlerini gönükdirilen hyzmatdaşlygyň geňeldirmegine gönükdirilen köp taraply tagallar üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arka dagymyza çuňur hoşallyklaryny bildirdiler. Halkara ilmi maslahatyna gatnaşyjylar üçin meden maksatnama gözüňde tutuldy. Ilmiň we tehnologiýalaryň ösüşini täze derejelere çykarmak, ilmi barlyklaryň we tehnika işläp taýýarlamalaryň netijeligini hasam ýokurlandyrmak, jemgyýetimiziň hemem döwletimiziň möhüm meselelerini çözmäge gönükdirmek alimlerimizin öňüne goýýan möhüm wezipelerdir. Halkara maslahatyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenmek kabul etdiler.